Yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okyň. Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman byraderler! Uzak we ýakyndan yhlas bilen namazy jumany ada etmeklik üçin we taryhy yslam siraty taýýibeýi Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi eşitmeklik üçin teşrif getiren muhlis mutedeyyin musulman byraderler! Allah Taala hemmeleriňiziň yhlaslaryňyzy kabul edip, her bir kadamlaryňyza ejri jezil nesip etsin we belentlugynyň we alat we resanalaryň tawassuty bilen meniň awazymy Her ýerde eşitýän we bul syraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi yhlas bilen eşitýän muhlis byraderleriň yhlaslaryny Allah Taala öz dergahynda kabul we manzur aýlandyryp, Resulullah aleýhi we sellemiň mübarek syratlaryny özlerimizge meş'al-i rah we rahi nejat Akyda edip we öz taryky zindegimizi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sünnetlerine barabarlamaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Aziz eşitgüçi musulman byraderler, bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Syraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 74-lenji bahşy, 74-lenji sabagy huzurlaryňyzda piş edilmeli. Allah Taala hemmelerimize kema hakkuhu Eşitmeklige, kalbyň gulagy bilen eşitmeklige we amal etmeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. Kablan huzurlaryňyzda beýan boldy. Sene on ikilenji Nebewide Minanyň meýdanynda Jemre-i Akabanyň ýanynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Medine-i Münewwereden 12 nefer hoşkysmat, nikbagt ensarlar baryp beýat etdi we musulman boldy. We bular Pygamber sallallahu aleýhi we sellem tarapdan öz kowumlaryna dawatger boldular. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bulardan beýat alandan soň we bularga Kur'an-ı Şerifiň Birnäçe suralary ýazylan kitaby bularyň eline berenden soň we bularyň derhasty bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellem öz tarapyndan Islam we Kuran tarapyndan öz şagirdi mahsuslaryndan iki neferi namaýanda edip bulara goşup goýbardy Medine-i Munawwaraga. Birisi nowjawandy we birisi moýsefitdi. Şol nowjawan Sefiri Resulullah, namaýandaýy Resulullah ki, 12 nefer ensar sahabalar bilen Medine-i Munawwaraga Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden Islam we Kurandan namaýandalyk etmeklik üçin gaýtdy. Bul huzurlaryňyzda kablen beýan boldy. Munuň ady kimdi? Kim bilýär? A? Pygamberlerimiziň şul iberen şagirtleriniň ady kimdi? Maşallah, Hazreti Musab ibn Umaýr razyýallahu taala anhu. We ýene bir namaýanda moýsefitlerden iberipdi, olaryň ady nämesi? Hazreti Abdullah ibn Ummi Mektum razyýallahu taala anhu. Bir nowjawan namaýanda we bir moýsefit namaýanda. 12 nefer ansar sahabalar bilen Medine-i Munawwaraga geldiler. We paýgamberlerimiziň bul namaýandalarynyň mizibany hasy dawamy ikamet-u sukunet etjek ýeri kimiň öýüti aýdyň bawazy bilen? Hazreti As'ad ibn Zurara razyýallahu taala anhu. Olar aýtdylar ki, Her ýerde sizlere dawat bolsa taama, mehmandarlyga, baryberiň bolmasa, dawamy meniň öýümde gije-u-gündiz boljak ýeriňiz, ikamat etjek ýeriňiz meniň öýüm diýdi. Hazreti Musab ibn Umaýr razyýallahu taala anhu köp fasyh-u balyg, dawatger, mukarrir, Tanumand, kuwwat-u takaty barabar nowjawandy, hoşahlakdy, bahowsalady we kalbynda yhlasy kamyl bardy. Dag ýanak istikamatly we agramlydy, derýa ýanak joş bardy ýüreklerinde we Af'al-u a'mallarynda, hyzmatlarynda tufan şekilli, şamal şekilli hereket bardy. We olaryň kalplarynda ýer şekilli ajyzlyk we tawazu we howsalamentlik bardy. Näme üçin iki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň medrese-i hasyndan faryg bolan şagirdi hasydy, subhanallah diýiň awaz. Bular gorkman bir memleketi ki tabahal 12 nefer musulman bolan we başga ekserisi Ýahud we müşrik, kafirler şolaryň içine baryp bular wezipe-i dawaty enjam bermeli, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem tarapdan namaýandalyk etmeli. Iman we yhlasy 100% fised kamyldy şol jähetden şujaatmendana, gaýratmendana işlediler subhanallah diýiň awazy bilen. Öýme-öý dawata bardylar. Köçeme-köçe dawata bardylar. Bilahyra Hazreti Asad ibn Zurar radıyallahu taala anhu aýtdy ki, Kabile-i Awsyň bir kowmy bar ki, onuň adyna Beni Abdul Eşhel diýer. We onuň moýsefidi bar, Saad ibn Muaz diýer. Tamamy Medinäniň araplarynyň üstüne munuň özi ketde moýsefid tanylýar. We onuň bir muawini bar, jawan moýsefidlerden Usayd ibn Huzeýr diýilýär. Şul kabileýi Beni Abdul Eşheliň tamamy Medinäniň arap kowumlarynyň içinde ruly kän. Eger şulardan musulman tapylsa, bizlerge himaýatger tapylsa, bizleriň bul hedefimiz we bul hyzmat dinimiz piş gider, şol jähetden şul kowuma baryp dawat bereli diýdi. Bularyň özi kawmy Beni Abdul Eşheliň haýsy birisiniň bir bagyna bardy. Biri Ramak diýorti bir guýy bardy, şol guýynyň ýanyna ekseren merdimler suw almana üýşýorti. Şo ýere baryp, bularynyň özi kowumlara nefer iberdi ki, şu ýere jem boluň, geliň, sizlere bir hususy gürrüň bar. Kowumlar üýşdi, jem boldy. Hazreti Musab ibn Umaýr razyýallahu taala anhu öz dawatyny şuru etdiler. Hazreti Sa'd ibn Muaz razyýallahu taala anhu kowumlaryň serdary Moýsefide we Useýd ibn Huzeýr bu jawan serdar bular Hazreti Sa'd ibn Muazyňkyda gürrüňleşip otyrdylar. Soň merdimler jemlenişiberdiler, ötükiliberdiler. Bularyň özi habar alyp gördi, görse, şu rakam Mekge-i Mükerremedäki paýgumberlige dawa etýän paýgumberiň namaýandasy bizleriň kowumymyzyň içine dawat bermäne gelipdir. Galat tabligatlar bularyň gulagyna ýetende, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem barasynda nauzubillah sahyr, jaduger, dogan dogandan aýyrýar, kowumyň içinde natypaklyk taşlaýar. Atany oguldan aýyrýar, ogly atadan aýyrýar, ata-babanyň dinine muhalyf bir din tapypdyr, mezhep tapypdyr. Galat tabligatlar bularyň gulaklaryna ýetip, bul hatda kowumyň danyşment moýsefitlerine hem mutaessir edendir. Şol jähetden fowran Usaýd ibn Huzaýr aýtdy ki, bar tizräk bar-da, şul neferleri haýdap goýber diýdi. Men barasam gaharym tizräk, ýa kaýsy birini katl ederin, ýa kaýsy birini zahmy ederin, bir ketde hadysa tapylar, bar sen bar-da, şulary haýdap goýber, kowup goýber diýdi. Hazreti Usaýd ibn Huzaýr razyýallahu taala anhu pilla musulman däldi. Bular öz gylyçlaryny ýa naýzalaryny aldylar dänigem. Bul üýşmeleňiň ýanyna jemlenişigiň ýanyna geldi. We gelen ugra bular gaty-gaty geplemäne başlady. Waý tiki sizler başga ýer tapmadyňyzmy bizleriň kowumlarymyzy ata-babasynyň dininden çykaryp ýolundan çykaryp azdyrmana gelipsiňiz. Tizräk bu ýerden hereket ediň bolmasa işiňiz agraýar diýdi. Hazreti Musab ibn Umaýr razyýallahu taala anhu köp howsalamendana jogap berdi danyşmendana. We aýtdy ki, Eý Usaýd ibn Huzaýr serdary kowm! Bizler Pygamber sallallahu aleýhi we sellem tarapdan namaýanda bolup geldik. Siz özüňiz bir akyl, danyşman, mufakkir, gepe düşýän adam diýdi. Siz öz kowumyňyza, gyşlagyňyza mantyka gelen bir myhmany, onuň arzyny, dadyny, gepini eşitmän kowuşlygyňyz, bul siziň şerapatyňyza, siziň danyşmentligiňize, siziň izzet-u abraýyňyza hylaf diýdi. Subhanallah diýiň owazy bilen. Siz bir gelen musafyryň, bir gelen myhmanyň näme üçin gelen bolsa, siz moýsefidi kowum bolsaňyz, owwal bir arzu dadyny eşidiň, owwal bir gepi suhanyny eşidiň, wakyat şonuň özi galat gep aýtýan bolsa, biraýlyk üçin gelen bolsa, onda kowsaňyzam haky bar, ursaňyzam haky bar, öldürseňizem hakyňyz bar diýdi, subhanallah diýiň. Pygamberlerimiziň bu şagirdi hasy, Medrese-i Resulullahda talim alyndy. Bular adilane gepleýärdiler. Munsifane gepleýärdiler. Bularyň geplerinden moýsefitler, wezir wekiller mutassir bolýardy. Subhanallah diýip awazy bilen. Usayd ibn Huzaýr şul gepi eşidenden soň gahardan düşdi. Gylyjyny ýere goýdy, naýzasyny ýere dürtdi. Aýtdy ki, Eý mehmany muazzez, wakian munsifane we adilane gürrüň aýtdyň diýdi. Subhanallah diýdi. Hany aýdany seniň bäş dakika gürrüňiňi diňläýin diýdi. Eger wakian meniň aýdyşym ýanak tabligat we propaganda bolsa, onda seni bu ýerde goýmaýaryn diýdi. Eger gepiňde hakykat bar bolsa, onda eşideli diýdi. Subhanallah diýip awaz edip. Hazreti Musab ibn Umaýr radiyallahu taala anhu awwal bilen Kur'an-ı Şerifin ayetlerini tilawat etdi. Subhanallah diýip awaz. Kur'an-ı Şerifin ayetlerinde halawat-u şirinlik bar. Kur'an-ı Şerif'iň aýatlarynda keşiş bar. Allah Teala Kur'an-ı Şerif'de aýtýar, eger haýsy bir adam aýaty Kur'any Terjime u tefsiri Kur'any eger ihlas bilen diňlese takşairru minhu juludul-lezine amanu subhanallah diýip awaz. Endamynyň gyllary galyp endamlary jümürdeşip gidibermeli eger ýüreginde imany bar adam bolsa subhanallah diýip awaz. Hazreti Musab ibn Umaýr razyýallahu taala anhu Kur'an-ı Şerifi tilawat etdi ýagşy awaz bilen. Usayd ibn Huzeýriň ýüzi açylyp gidiberdi, Subhanallah diýip awaz edip. Näme üçin ki ömründe bu rakam kelam eşidip görmändi. Bul bendäniň kelamy däl, Allahnyň kelamy. Tamamy mahluklaryň Halyk we Malikiniň kelamy. We yzyndan Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň peýamlaryny ýetirdi. Ana şul kelamy alyp gelen Muhammedur Resulullah bizleriň pygamberimiz tamamy jahana pygamber bolup gelen Allah Taala tarapdan beraýras bularga wahiý gelýär. Mana şul kelamlar nazyl bolýar. Bol beşeriýetiň siziň we biziň tamamy ynsanyýetiň nejaty üçin gelen Dünýä we ahyretde haýr u bereket u izzet u abraýa ýetmäne gelen bizleri tamamy günalardan, fysk u fujurlykdan, katl u kytal, tamamy mefasidi ahlakylardan, hunrizliklerden gaýtarýar. Emniýet u aramlyk u ittifak u ittihatlyk, Mähr u muhabbet u uhuwwata tarap dawat berýär. Ana şol paýgumber tarapdan we şul Kuran nazyl bolan paýgumber tarapdan men namaýanda bolup geldim diýdi. Hazreti Musab ibn Umaýr razyýallahu taala anhunyň bu jazyba dawatyny we munsifana we adilana bularyň gürrüňini eşidenden soň Usayd ibn Huzaýryň reň-roýy tagyr idi subhanallah diýip awaz eddi. We bularyň reň-roýy tagyr iýip bir täze pikir zehinlerinde peýda boldy. We aýtdy ki, wakian Bul tilawat eden kitabyň hak ekeni. Wakian bul aýtýan gepleriň hemmesi hak we adilane eken. Şul dine dahyl bolmaklygyň tarykasy we ýoly näme? Maňa tizräk talkyn berginiň men musulman boljak diýdi subhanallah diýip awaz. Hazreti Musab ibn Umaýr razyýallahu taala anhu aýtdy ki, Awwaldan gusl edip käläňizi öwüriň. Onuň yzy kelime-i şahadaty okyň, men öwredip bererin diýdi. Soň namazyň tarykasyny aýdyp bererin, iki rekat namazy şükrana hem ada ediň diýdi. Subhanallah diýip awaz eder. Kowumyň bir jawan serdaryny bir ýerde Usayd ibn Huzaýr razyýallahu taala anhuny Hazreti Mus'ab ibn Umaýryň Por täsir nesihaty, tabligy täsir edip, bularyň berekedinden şu ýerde Usayd ibn Huzaýr razyýallahu taala musulman boldular, subhanallah diýip awaz edip. Bular kelime-i taýýibe we kelime-i şahadaty okyp musulman boldy. Eşidip oturan adamlaram musulman boldy. Soň Usayd ibn Huzaýr aýtdy ki, Meni şöra bir ketde moýsefidimiz bar, şol iberdi diýdi. Men seni kowmana gelipdim diýdi. Urmana, haýdamana gelipdim diýdi. Meni iberip goýberen başga adamsy diýdi. Eger sen köşüş edip, şol moýsefide, şol serdary eger ýüregine şowku-ragbatu, alaka-u muhabbet taşlap, eger musulman edip bilasaň, bizleriň kowumyzyň içinde soň başga kelle göterjek adam galmyr, hemmesi musulman bolar diýdi. Subhanallah diýdi. Soň aýtdy ki, onuň ýanyna şu bilen sizler barsaňyz gahary geler diýdi. Men özüm baryp, ony bir çans bilen sizleriň ýanyňyza ibererin diýdi. Özi gelse ýagşy bolar diýdi. Hemmeleriňize malum bir adamyň ýanyna barandan görä, özi talap bilen gelse onuň täsiri zyýatrak bolýar. Hazreti Usayd ibn Huzeyr radıyallahu ta'ala anhu gaýtdylar. Bular geldi Saad ibn Muaz radıyallahu ta'ala mehmanhanasyna. Uzakrakdan görnenden Saad ibn Muaz ýanyndaky moýsepitlere aýtdy. Usaýd ibn Huzaýryň reňi tagyrypdyr, bu ýerden giden adama meňzän ýok bol diýip, subhanallah diýip awazy bilen. Belent awazdan aýdyň subhanallah diýip. Kyýapaşynas bolýar bazy danyşment moýsefitler. Şekli suratyndan tanýar. Wa, gören ugur aýtdy ki, bul şu ýerden giden adama meňzäni ýok, munuň ýüzi açylypdyr, nuraniýet peýda bolupdyr. Reňine, şekli suratyna tagyr gelipdir, näme gep boldy-kä diýdi. Häli gelip oturmanka. Gelip oturdy. Oturandan soň Saad ibn Muaz aýtdy ki, kowup goýberdiňmi, haýdap goýberdiňmi ýaňky gelenleri diýdi. Usaýd ibn Huzaýr aýtdy ki, haýdajakdym-da bir gep tapylyp galdy diýdi. Benu Haris kowumyň özi Saad Hazreti Asad ibn Zurara bilen duşmandarlygy bar ekeni. Şolardan birnäçe neferler hulisasy aýlanypdyr. Seniň çykanyňy Esad ibn Zurara, ol Hazreti Musa ibn Umaýryň mizubany bile alyp gelen rehberidi. Seniň çykanyň Esad ibn Zuraranyň daşyna aýlanyşyp dur, şuny katl edajak ýaly tizräk barmasaň diýdi. Özüň tizräk ýetir. Biziň-ä gudratymyzam ýetmedi kowmana, haýdamana. We şu rakam gepem tapyljak bolup dur barmasaň diýdi. Şu diýen ugra Sad ibn Muazyň özi böküp turdy jaýyndan şartda gylyjyny dakyndy. Biziň çykan şikara katl eder bular biz bu ýerde zinde bolup dursa. Jaýyndan turup gylyjyny takynyp ol tizlik bilen hereket edip gitdi. Usaýd ibn Huzaýr gapdalyndakylara gitdiler, yzyndan baryň diýdi. Mehman diwardan bir nefer goýman hemmesini iberip goýberdi Saad ibn Muazyň yzyna tirkäp. Subhanallah diýip awazy bar. Ol danyşmend adamyň wezipesi bolýar. Keber hikmet bilen, danyşmentlik bilen Biralary ýola getirmeli bolýar, taryky hidaýatyň, taryky nejatyny tapmaly bolýar. Bu özi yzynda dua edip galdy, Hudaýa, maňa nesip eden imanyňy şul ketde moýsefidimiz Saad ibn Muazga hem nesip etginiň diýip, mehmanhanada dua başlady. Subhanallah diýip awazy. Hazreti Saad ibn Muaz radiyallahu ta'ala gaty gahar bile bardy. Gylyjy ýalaňaçlanan mejlise özüni ýetirdi. Görse ne uruş bar, ne jenjel bar, hiç gep ýok. Hemmesi aglaşyp oturan ýerinde tablyg eşidip otyrlar. Subhanallah diýip awazy. Saad ibn Muaz şu pille gapdalyndakylara aýtdy. Usayd ibn Huzaýr maňa çan sorupdyr diýdi. Menem şul tablygy, şul gürrüňi eşitdirjek bolup iberipdir men diýdi. Bolmasa hiç gep ýok eken diýdi. Soň bul aýtdy ki, Eý, Esad ibn Zurara, men çykanym diýdi. Şol ene tarapdan kowmiýet ortamyzda bar, mähremlik, nesep, karabat ortamyzda bar bolmasa, owwal bilen seniň gerdeniňi alarsyň yzyndan getiren neferiň diýdi. Tizräk hereket et bu ýerden diýdi. Başga ýer tapmadyňmy sen gelip biziň kowumyz, kowmy Beni Abdul Heşheliň içinde iftirat taşlajak bolýarsyň. Bir täze din peýda etjek bolýarsyň. Sen bir sahyr u jadugeriň gepini gelip bu ýerde neşir etjek bolýarsyň. Gylyjam ýalaňaçlanan syýasat berdi munuň. Oturan neferler busup gaçmana başlady. Amma bu dag şekilli istikamaty bar Resulullah'yň şagirdiniň hiç bir reň roýuna tagyr gelmedi subhanallah diýip. Bu hiç gorkmady. Tebessüm etdi. Salamlaşdy Saad ibn Muaz bilen. Aýtdy ki, aziz Moýsefide kowmy Beni Abdul Eşheriň. Siz danyşmend, siz tamamy Medinäniň araplarynyň serdary Moýsefidi bolýarsyňyz. Biz eşitýäris diýdi. Amma biziň başga hatyrymyz bolmasa, syrf mehman hatyrymyz bar. Sizler mizbanlykda, mehmandarlykda şöhretiňiz bar diýdi. Subhanallah diýip awaz. Mehman ilýazymyz bar, şol jihetden sizden bir takazam bar diýdi. Siz hiç billasynda janybaýnyň, tarafaýnyň jenjal edip gelýän adamlaryň iki tarapynyň gepini eşitmän faýsal edeňiz ýok diýdi. Adalatyňyz, hyzmatyňyz kowumyň içinde meşhur diýdi. Çykanyňyzam gürrüň berýär maňa diýdi. Bul ynsapdan däl diýdi muhterem moýsefidimiz bul ynsapdan däl ki merdimiň gepini eşidip meniň gepimi eşitmän meni ursaňyz katl etseňiz meni kowup goýbarsaňyz diýdi. Bul size mynasyp däl diýdi size laýyk we uslub däl diýdi. Meniň tört agyz kelamymy eşidiň eger men melamat bolsam siziň gylyjyňyz meniň gerdenim diýdi subhanallah diýdi. Şo diýenden soň Hazreti Sa'd ibn Muaz razyýallahu ta'ala anhu hem bir munsifane we adylane gep aýdylandan soň näme diýjegini bilmediler. Gylyjyny goýdy dänigem oturdy. Ha gürrüň aýt eşideli diýdi. Hazreti Musab ibn Umaýr razyýallahu ta'ala anhu Kur'an-ı Şerifiň täsirnak aýatlaryndan birnäçe aýaty tilawat etdi. We şu rakam Kalbyň, ýüregiň çukurlygyndan yhlas bilen gözüň ýaşy bilen tilawat etdi ki, Sa'd ibn Muazyň endamyny lerze geldi, Subhanallah diýip owazy bilen. Hazyrinleriň hemmesi aglaşdylar. Sa'd ibn Muazyň endamyndaky gyllary galkiniberdi. Endamyna jümürdi geldi. We aýtdy ki, men maňa şul kelamy nazyl eden Allah we onuň pygamberi tarapdan siziň kowumyňyza namaýanda bolup geldim diýdi. Indi ygtyýar we ynsap we adalat öz eliňizde, meni kowýarsyňyz, urýarsyňyz, nämiş etseňiz ediň, man indi men bu aýtjak gürrüňi aýtdym diýdi. Sa'd ibn Muazyň özi gözüniň ýaşlaryny syryp aýtdy ki, meni tizräk şu dine dahyl et diýip, subhanallah diýip awaz edip. Belent awazda aýdyň subhanallah diýip. Hazreti Musab ibn Umaýr razyýallahu ta'ala aýtdy ki, siz bir dyn görmeseňiz gusl etseňiz diýdi. Gusl etseňiz we soň ondan soň men kelime-i taýýibe we kelime-i şahadeti size öwretsem we bul dine siz dahyl bolsaňyz Siziň tawassulyňyz bilen, siziň berekediňiz bilen dini islamyň Muhammedur Resulullanyň şeriaty mantykaý Medinede baýragy serbülent bolup neşru işaat tapsa, kyýamata çenli sadakaý jariýe diýip subhanallah diýip owazy bilen. Belent owazda subhanallah diýip. Sa'd ibn Muaz radiyallahu ta'ala gylyç bilen gerdenini almana baran. Ol katl etmäne, kowmana, urmana, haýdamana baran. Amma Hazreti Musab ibn Umaýr Resulullanyň şagirdi, desti awwalynyň tablyg we täsirinden mutaassir bolup, jaýyndan turup bul gusl etmäne gitdi. Subhanallah diýip awaz. Esad ibn Zurara we hazirin musulmanlar aglamana başlady. Hudaýa şul musulman bolsa inşallah din pisler. Subhanallah. İslamyň baýragy serbülent bolar. Hazreti Sa'd ibn Muaz gusl edip täze käläsini giýip fawran geldi. Hazreti Musab ibn Umaýr razyýallahu ta'ala anhu bularyň ellerinden tutup kelime-i şahadat öwretdi. Eşhedü en la ilaha illallah We eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh. Subhanallah diýip owaz etdi. Bular kelimany okyp musulman boldy. Soň aýtdy ki, Eý Musab, indi sen bu ýerden gitme bu gün agşam sen maňa mehman. Ta wagty ki hemme kowumlarymy seniň eliňe musulman etmesem meniň özüm nan iýýän. Subhanallah diýip owaz etdi. Belent owazdan Subhanallah diýip. Hazreti Sa'd ibn Muaz radıyallahu ta'ala anhu, Mus'ab ibn Umaýr, bularyň musulman bolanyny görüp oturan mejlisdäki oturanlaryň hemmesi musulman boldy, subhanallah diýip owazy bilen. Wa çykany Hazreti Asad ibn Zurara bulary yzyna tirkäp mehmanhanasyna geldi. Wa aýtdy ki, kowumlaryň hemmesini jemläň diýdi. Kowumlarymyzyň hemmesini jemläň, jowan we moýsefitleriniň hiç haýsy galmasyn, hemmesi gelsin meniň myhman diwaryma üýşsün diýdi. Bir sellemiň içinde kowumlar jemläp geldiler. Hazreti Sa'd ibn Muaz radiyallahu ta'ala anhu köp bir edermen moýsefitdi. Dilawar moýsefitdi, baadalat moýsefitdi. We munuň gepini hiç kim ikilap bilen ýokdy. Şol jähetden sizleriň moýsepidiňiz, serdaryňyz gelsin diýip aýtdy diýen ugra gyşlakda adam galman üýşdüler, subhanallah diýip owazy bilen. Hatda aýallaram gelen eken diýýär, aýallaram jemlenişen eken. Mehman diwalyň içerileri, daşarlary, daş-töwerekleri hemmesi doly galdy. Günem gijara tamamy merdim jemlenşen Saad ibn Muaz radiyallahu ta'ala anhu jaýyndan turdy. Aýtdy ki, kowumlar diýdi. Men kança ha ýyllardan bäri sizlere moýsefitlik etdim. Sizleriň haýru şeriňizde faýsal etdim. Sizlere elden gelençe hyzmat etdim. Eger menden kaýsy bir ýaramazlyk gören bolsaňyz, hyýanat gören bolsaňyz aýdyň diýdi. Onlaryň hemmesi beýik owaz aýtdylar ki, eý seýidimiz, eý serdarymyz, eý moýsefidimiz, sizden hala çenli bizler zerre beraber bir adalatlyk we hyýanat göremiz ýok diýdi. Subhanallah diýip owaz. Soň yzyndan aýtdy, hala çenli men sizleri Hudaý nahasta bir ýaramaz işe, naittifaklyga we fysku-fujurlyga we bugzu duşmandarlyk we ynada ýaramaz ýola, ýaramaz işe dogrulan bolsam aýdyň biriňiz diýdi. Hemme kowumlar beýik awaz aýtdylar ki, hala çenli bizleri kamýaplyga dogurladyň, ýagşy işe dogurladyň, izzet we abraýa dogurladyň, haýr we berekede dogurladyň, niknamlyga dogurladyň, hiç billa bizleriň üstümize bir betnamlyk getirip ýaramaz ýola bizleri dogurlamadyň diýip, subhanallah diýip awaz. Soň Hazreti Saad ibn Muaz radiyallahu ta'ala üçlenji mertebe kowumlardan sorady, aziz kowumlarym diýdi. Meniň gepime sizleriň etimadyňyz, etigadyňyz, yhlasyňyz barmy ýa ýokmy diýdi. Kowumlarynyň hemmesi beýik awaz aýtdylar ki, Aziz Seýidimiz Moýsefidimiz, hala çenli sizden bir Naetimatlyk, bir kelamy naetimatlyk eşidip göremiz ýok. Siziň gepiňize, kowluňyza, paýsalaňyza 100% fisat etimadymyz bar diýip subhanallah diýip awaz. Soň Hazreti Sa'd ibn Muaz radiyallahu anh aýtdylar, onda men şu rakam gerekli adam bolsam, ha men sizler şu rakam adam tanýan bolsaňyz, Men Allaha kasam içiýorin, ta wagty ki sizleriň içiňizde, aýal we erkegiňizde bir nefer eger kafir galasa, men gepleşmiýorynam sizler bilen nanam iýmiýorin diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Mana bu aziz kowumlar moýsefidi sahaba. Subhanallah diýip awazy bilen. Salary sahaba, seyyidi sahaba, serdary sahaba. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Özi musulman boldy. Özi dozakdan nejat tapdy. Indi halýar ki kowmunyň her ferdi ferdi nejat tapdy dozakdan. Subhanallah. Tamamy kowmunyň hemmesi musulman bolup serfirazu kamyýap bolsa. Sahabanyň bul moýsefidiniň taryhy wakyasy bizleriň serdarlarymyza, moýsefidlerimize, ýaşulularymyza, edermenlerimize sabak berýär. Raý nejaty syrf özümiz üçin intihap etmeli däl. Tamamy kowmumyz, inagamyz, ýaş kiçimiz hemmesi üçin raý nejat, raý kamýaplyk, raý izzet, raý abroý halamaly subhanallah diýip awazy bilen. Ana ol adamga moýsefidi hakyky diýilýär. Ol adamga sahabanyň moýsefitleriniň perzendi diýilýär. Hudaý nahasy suwul aýlap balyk tutjak garazy bolsa, inagany öz ortasynda çokalap, dogan dogany öz ortasynda çokalap, ata bilen ogluň ortasynda çokalap, kowum bilen kowumyň ortasynda çokalap, gä tereziniň o pellesine münüp, gä bu pellesine münüp ýörse, ol Muhammedur Resulullanyň sahabalarynyň moýsefidi däl, subhanallah diýip Olaryň perzendi däl ol. Allah Taala nejat bersin, biz sizleriň ýüzümizden uzak etsin ol Abu Jahlyň perzendi. Allah Taala hemmelerimiziň ýüzümizden uzak etsin. Ol Abu Lahabyň perzendi. Ol Utba we Şeýbanyň perzendi. Ol Walid ibn Mugyra Mekkaryň perzendi ki 100 rakam münafyklygy bilýärdi. Sahabanyň moýsefidinde munafykatçylyk ýokdy. Sahabanyň moýsefidinde dagabazlyk ýokdy. Sahabanyň moýsefidinde çalbazlyk we firipgerlik ýokdy. Adalatdan jebrildi sahabanyň moýsefidi subhanallah diýip awaz. Şol jihetden kop huş ediň. Moýsefid isla kowm isla. Moýsefid isla millet isla. Moýsefid isla mesjid tarapy. Moýsefid isla medrese taraky. Moýsefid isla Kuran taraky. Moýsefid isla din taraky. Subhanallah diýip awazy. Be şerti ki öz mesuliýetini zimmedarlygyny derk etse, lillahiýet bilen hyzmat etse. Garaň, Saad ibn Muaz näme diýýär? Men nan iýmeýän diýýär. Men gepleşmeýän sizler bilen diýýär. Uklamaýan diýýär. Ta wagty ki sizlerem meniň dahyl bolan dinime dahyl bolmasaňyz diýýär. Subhanallah. Saad ibn Muaz şu diýenden soň Üýşen kowumlaryň sagyr-u kebirleriniň hemmesi jaýlaryndan böküp turdy dänigim, Eý, Seýidimiz, haýsy dine siz dahyl bolmasaňyz, bizlerem dahyl boljak diýip, Subhanallah diýip, baba diýdi. Aýallar aglaşdylar. Aýal-u erkek besde bir kowumyň hemmesi, sagyr-u kebir, jawan-u moýsefit, aýal-u erkek, baý-u garyby Sa'd ibn Muazyň bir dawatynda musulman boldy, Subhanallah diýip, baba diýdi. Kawmy Beni Abdul Eşhel Islamda piştazlyk etdi. Şol jähetden paýgamberlerimiz aýtýar ki, meniň janym Ensar bilen diýer. Meniň zindegim Ensar bilen diýer. Sa'd ibn Muaz şol moýsefit wefat eden tillasynda şehit boldy, zahymdan wefat etdiler. Paýgamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ökjelerini galdyryp ýörüp ýörler, barmagynyň ujunda ýörüp ýörler. Sonra da sahabeler, ya Resulallah ne yaptırıp ýörüp ýörsüňiz? Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, ýedi gat asmanyň perişdeleriniň hemmesi Sa'd ibn Muaz Moýsefiniň jynazasyna geldi diýdi. Subhanallah diýip baba diýip. Şu rakam Moýsefitlik bizlere nesip etsin. Amin diýin. Aýak basarma jaý ýok, sizler bolsa göreňiz ýok diýdi. Aýak basarma jaý ýok, şondan penjäm ökjäme galyp ýörüp ýörün diýdi. Tamamy ýedi gat asmanyň perişdeleriň hemmesi Sa'd ibn Muazyň namazy jynazasyna geldi. Asmanyň derwezeleri açyldy. 88 tabakaýy jennetiň derwezeleri açyldy. Allah Taalanyň özi öz rahmetini misli şekil ýagdyryp otyr şu bilen diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Ana bir adalat moýsefidiň izzet we abraýy Allah Taalanyň ýanynda. Perişdeleriň ýanynda onuň jenazasyna perişdeler gelmeli. Onuň jenazasy boljak pilläsine asmanyň derwezeleri açylmaly. Onuň jenazasy dünýäden gitjek pilläsinde Allah Taalanyň rahmeti joşa gelip jennetiň derwezelerini açmaly. Subhanallah diýiň awazy. Allah Taala şol moýsefitleriň jümlesinden aýlandyrsyn biziň moýsefitlerimizi, biziň serdarlarymyzy, biziň edermenlerimizi, biziň hyzmatkarlarymyzy, biziň dinden we Kurandan we imandan we mesjid we medreseden difa etýän bagaýrat moýsefitlerimizi sahabanyň moýsefidi Saad ibn Muaz şekilde aýlandyrsyn. Amin diýiň bawazy bilen. Wagtyňyzy köpräk aldym bagyş edersiňiz inşallahul aziz silsile be silsile galan wakyalaryny huzurlaryňyzda ba tefsil inşallah beýan ederis Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim Allahumma sellim dinena we sellim imanena we zeýin ahlakana we sebit akdamana we ansurna alel kawmil kafirin we sallallahu taala ala hayri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmain Aziz kowumlar bir mujahid babamyz bar Şäherdereden. Jenap muhterem Nury Saýyp Keramatyň ýanynda bolýarlar. Şularyň bir zerurat we muşkulat hajatlary bar ekeni we şular.